Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Dostlar, hemmeňizde salam, men Altyn. Ak Gepleri stüdiosunda Media Tama kanalının habarsız kalma gepleşiginiň 269-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, täzeliklere başlamadan özel Amalia bilen Gyzylgulun arasyndaky konfliktden habaryňyz barmy? Iň erwet agyr batan ýerem näme? Aýdymlykdanam däl. Ol aýdym bolmasa ýene bir aýdym aýdaryn men. Ýöne diýjek bolýanym, sözü özüminki, ideýasy özüminki. Diňe o aranjировщик sazyny işläp golusyny goýup, men azabymy alyp da birine bermek o yaman agyr batdy maňa şo eden zatlary. Amaliýa bir ýyl mundan özel alan aýdymyna ýan ýakyna Gyzylgul klip çykarypdyr. Şo sebäpden düşünşmezlikler bar. Gepin tümmek ýeri Amaliýa aýdymyny sazanyny soraman iýdemen Gyzylguly satypdyr. Amaliýa hem elbetde gahary elli häzirlikçe şular ýaly gep gürrüňler bar. Dostlar, bu hepde kliplere Murat Ögeziw bilen başlaýas ilkinji söýgüm. Gün geçip dur bolmasa da öňküler ýaly. Dolayda söýgüm maňa öňkü dermany. Zara Muhammedowadan täze klip Modamy. Klip gowja bolupdyr. Ýadyňyzda bolsa, men geçen hepde diýdim, Söhbet Bayram diýsen aktiv we täzece klibi tiýjen. Tiýjen, sen men bilen bu gece. Tiýjen, bu gece. Ýatdan çykmaz tiýjen. Tiýjen, sen men bilen bu gece. Tiýjen, bu gece. Endiki täzelik Mikey, saçyň örüpsiň. Suratın gowarysın, men hatda öwrenipsin. Men halaýanymy bilmişlim saçymy. Men billim gowarysın, men hatda öwrenipsin. Täzeliklerimizden ýene biri Hacı Ýalmanmedowdan Ejem. Yakınna yılvarsın gece huşumda dene savul benim seni eyvuryan. Endiki täzelik Halipa Dowran Saparowdan Köýün söýgü. Köy dedi barardı uy şolly olun köy dedi yandı köy dedi. Ahmet Damdam ogly Aydın bilen täze klip hödürläpdirler gelişe. Gelişer gelişer oh sana şol gelişer dine gelişer giyanmy ölüňi töretmeni söýýänmi. Täşli Tulgenowyň dinleýijileri üçin bet täzelik bir sagada ýakyn jany ses ýazgysy. Yine bir jany sesi Hemra Recepowdan dinläliň Maýa Gözel. Hayran edýän Maýa Gözel gözleriňde. Men Google yine logiki soralaryna başlady we täze soraw näme gelin göreliň. Assalamu alaikum mediatamy, kimmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soraň jogabyny The VIP diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başardy. The VIP bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene-de bir täze soraw dostlar. Bir ýylda 12 ay bar. Şol 12 aýyň 7-sinde 31 gün bar. Inni soraw şeýle. Bir ýylda näçe aýda 28 gün bar.
kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazmagy başarsa, hemişe kiýaly men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük, sag bolun. Info şarjına başlayas, däli däde bile näçe aýdymyny YouTube sahypasına ýükledi. Yine bir Empoş täzeligi hip-hop dünýäsiniň täze ýüz we Citizen. Sen şeklin. Yine bir aýdym täzeligi Batyr Çapaydan Aýalyň gowulsy. Batlısın sen adımda, ayalın gowulsy. Ömrüm bolur şadım şad, maşgalan gowulsa. Gowunun mudam soludur. Instagram täzeliklerini Eýrany türkmen gardaşymyz birew zaman täze klip ödürläpdir. Ýöne YouTube'da tapmadyk. Men olmasam keypi bana he. Türkmen rap damarı olsa kimdir şonun kanı he. Men olmasam da sesim diri zaman ölme rapin canı. Men sözümde doğun Türkmen rap yedin erkek yale. Aylan ya elimde kalam oyna ya yalan dünya. Indi gelýäs iň gowşajygymyz könüleri ýatlaşajagyna Enes Rejepow garaşar. Saçmalar yağsadı, ömrüm sana karaşar. Neçe ağrı dengsedi, gözüm sana karaşar. Uçarıklı giyin dünya, şeýle bir dar gönlüňe. Yine bir könüleri ýatlaly Azat Dönmezow Gözlerim ýolly. Şu aýdym bet hit bolup daýwatyny. Gözlerim yolu yenede Söýgüýmiz galy nirede Aýralylar sana da mana da Dön gelmegin nirede Gözlerim yolu yenede Söýgüýmiz galy nirede Indi gelýäs tesirleri okuma şarjymyda ilkinji tesir adyp baýrak gazanan dostumyz Rose. Hemişe kiýaly gepleşiňiz gaty gowulypdyr. Köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Ilki tesirimiz Dowran İsmetow. Media tama işiňizde üstünlük könürgen çylinen gyzgyn salam. Bizden hem size ıllakan salam. Yine bir tesirimiz Riyal İsmetow. Altın gıydada ıllakan salam işiňizde üstünlük gowalyp barýan özüň alyp baray mudama. Gollaryňyz üçin köp sag bolun. Men hemişe siz bilen. Indiki tesirimiz Merdan Kurbanow. Salam alykum gowmy ýagdaýlaryň altyn saçly altyn gyz. Polşadan Türkmenistana uly salam ýollaýan media tama işiňizde üstünlük köp sag bolun. Bizden hem size ıllakan salam. Media tama toparyň adyndan aşyraga ederim. Illakan salam. Yine bir tesirimiz Ilham Rozu Mehmedow. Salam altyn saçly altyn gyz we media tamanyň işgärleri. Men size her saparky gyzykly täzeliklerinize uly höwes bilen garaşyp edip oturan işmem goýup sizin hödürleýän täzeliňizi görýärin. İşiňizi üstünlük media tama diňe öňe güle. Tesiriňiz üçin aýratyn sag bolun. Bizi gollaýanyňyza men diýseň begenýän ýene gollap bu bölüme like tesir ýazmany ýadyňyzdan çykarma. Indi gelýär soňky tesirimizde Mekanow. Sen gowalyp barýan gepleşi, alyp barýan işiňizi üstünlükler ýaran bolsun. Köp sag bolun. Dostlar, Amalia bilen Gyzylgulun arasyndaky konflikt barada sizin näme pikiriňiz bar? Tesirlerde belläň.
Ve iň esasat näme? Özüňizden gawja seredin inlik bölümde görüşýänçäk. Hoş, sağ olun. Hemejana salam, men Altyn. Akepter süzdesindäki. Men Google soraularyny men Altyn hiç bilen ok. Yaman logika soralar berer. Gaýry aýdymçylara köp ölýär da. Söýgüni näçe satdyň o diýip başlar. Zara da giden olyan boy mesini ösmeýär. Yine buraya. Tre. Bilgeşin etýän şu. Men bilen siz bilen men ýangyşdym. Näme diýjekdim ha? Men hemişe siz bilen diýjekdim. Zordan aýtdym, zordan. Ne diýeň aý? Güle güle. Bizi gollaýanyňyz üçin köp sağ olun. Men diýsem beğendirýäňiz. Gollan, like basın. Çekdirelim.